Ülkülen Türkmenistan'da orta mektep okutup yukarı okul jaýlaryny dalaş etýän türkmen ýaşlary üçin olaryň öňünde türlü alternatiwlar we türlü ýurtlar we türlü yukarı okul jaýlary bar. Olaryň arasynda ilkülen şu ýurda gitmeli diýilen söz aýtsa ýalňyş bolarmy kadýan? Her adamyň finans ýagdaýy başgaçydyr, her adamyň yukarı okul jaýyndan garaşygy başgaçydyr, her adamyň maksady başgaçydyr. Şoň üçin talipliga dalaş etýän türkmen ýaş oglan ýa-da gyzlary özüne görä ýurt taýlamaly kadýan. Ine men meselem özümden misal getiremde men hem Türkiýede de okudum we Ýewropada da okudum. Okumak üçin Türkiýany saýlamaklaryň esas sebäbi ilkülen türk diliniň türkmen diline ýakyn bolanlygy üçin öz okuyan ýokary okuw jaýynda köp materiallary öz ene dilime ýakyn dillerde okap bilmeklik üçin şu ýurda saýladym. Onsoň finans ýagdaýymyň Türkiýe men üçin el ýeterli ýurt bolanlygy üçin saýladym. Ýöne türkmen ýaşlarynyň arasynda elbetde maddi ýagdaý has gowlary bar bolsalar olar dünýädäki iň kamil bilim almaklary üçin Ýewropa gitmekleri olur. Iň gowy alternatiw bolarym kadýan. Ondan başga da häzirki döwürde Hytaý, Günorta Koreýa, Hindistan ýaly ýurtlaryň türkmen ýaşlaryny özüne çekmek üçin olaram ýarışýarlar. Hatda Hytaýda we Günorta Koreýada dürli stipendiýaly programmalar bar. Olar bilen hem internetden tanyşyp bilerler. We men öz Türkiýedäki we Ýewropadaky tejribelerimden uguralyp men türkmen ýaşlaryna maslahat bermeklen. Türkmen ýaşlary dünýäniň köp ýurdunda bar we ýagdaýlaryny görseler özünden ozalan şoýry ýurda giden türkmen ýaşlary bolansoň bir näme de bolsa solara kynçylyk ýaly ýol görkezler ýaly olary kömek ediljek türkmen talipleri bardyr. Sebäbi türkmen talipleri öz ýurdunda köp şert töredilmänsoň ama kuldaşyr ýurda gidip köp ýurtlarda tejribe edinmäni özlerine öwrenşen halk diýip boljak da türkmen ýaşlaryny dürli ýurtlara we dürli medeniýetlere solara uýgunlaşyp bilmek häketen bize berilen ýalylar. Şoň üçin türkmen ýaşlaryna öz durmuşdaky garaşyklaryna görä, öz isleglerine görä ýurt taýlamaklaryny maslahat beren. Ýöne edip bilseler dünýäniň has kamil ýurtlaryna gitmäne finanslanlar. Beýle öz ýagdaý barka we izagalyk ýurtlary gitmekden has bolsa Türkmenistandan has öňde barça hatda dünýäniň iň ýokary tehnologiýalaryna eýe bolan, iň ýokary inženerlik bilimlerine we sosial bilimlerine eýe bolan ýurtlara gitmekleri olar üçin özlerine has gowy taýinlamany kömek eder. Orsiýetde de okumak gatyr oňaly aňsat däl, ýöne Türkmenistandan tapawdy bar. Orsiýetdekilerim hani bojagaçlar söýýärler, birazajyk madarkaçyk berilýär bolýan. Ýöne edil Türkmenistandaky eger puldan gurrun edilen o. Emma hemmeti şu ýerde okap nemeden orsiýetdekilerim. Ana gidip İstanbul'da işlem pulundan muallimlerine berip berde de var ağaçyk edil anardaky olmagda. Berip işlep okuw gelmän ýörelerim bar. Ukrainadan ne käwirleri bar şoňal gidip gelmän şu ýerde Türkiýede işlep galyp muallimlerine pul berip şeýdip geçip berelerim bar. Edil ýa-da prezidentimiz aýdyşy ýaly şertlerini ýerine ýetirseler, onda orsiýet okumak has amatly bolardy, has bolardy. Sebäbi bizim üçin okumda ýatyrmalda okum puly bankdan gaty köýsenýärler en atalar. Şu an prezidentimiz bankın hasabından bunu okuw ýatyrmaly ýokdur. Näme bu? Studentler üçin, bizim üçin, hemmemiz üçin. Şonu bankda oturarlaryň özleri wapşe ana şonu wagtynda ýatyrsalar, hälini şu wagtda çeli okuw puly ýatanyp, geçen ýylkydan şu wagt üýtgeşmeler goýupdyrlar ýene. Endi konsulstwa gidip onu almaly. Nähädir bizim okuwlarymız geçen ýylka görä birazajyk tapawutlandy pulumuz, ýatyrýan pulumuzla 3-4% gymmatlap. Ondan soň indi şu gymmatlan puluny da täzeden spravka almaly. Okumdan kyn, orsiýetde de anhatda hem ýerinde bir däl ýön orsiýetden okuwlar. Bu aňarak bir nemerek ýerlerinde başgaça. Indi şu bir spravka döredip awgust aýyndan beýana şu pulu okumyza goýbermek üçin spravkalary entägem düzet bilemiz. Bu goýberen pullar 2 aýda 3 aýda gelýär. Geçen 3 aý sürdi gelmez pulumyzyň okumyza. Prezident bizim üçin şöyle kanun çykardy. Näçe bankdakiler şonu ýerine ýetiren oklar. Şu wagt eger täzeden okuw girmeli bolsam men orsiýetden de Türkiýe'ye giderdim okuwa. Türkiýede bizatka biri ýok. Bizatka alan ok Türkiýedekiler. İkincisi bilimim bolmasa egzaminden zatdan geçiren oklar. Size de maslahatym şu, eger hakykat
ýurtdan da okumak isleýän bolsaňyz Türkiýe'ye gidin. Eň amatlysi häzirki döwürde şu. Orsetde de doldurun kursy bilen zat alynýar. Türkiýede welin şu türklerin öz pullary ýetýär. Dollar bilen hiç iş ýok. 500-600 dollar bolsa ýyllyk pulu häzir şu, yani 200 dollar zat bolup galýar dollaryň häzir kiremesinden. Olar hiç dollaryň kursundan hasap edenok. Şoň üçin hem eger özüňiziň biliminize ynanýan bolsaňyz, şoň ýaly okasyňyz gelýän bolsa, meniň maslahatym Türkiýe. Türkiýede atdallanam işläp, birazajyk nemet bilýän hem diliň ýakyn. Türkiýe has amatly. Häzirki ýaşlar üçin mümkinçilik köp. Meneyem 8 ýyl bäri daşary ýurtda ýaşaýan we iş tejribe diplom barada biraz tejribe edindim. Diplom iň möhüm zat däl, esasy bir ury gowy bilseň bolany. Gyzyklyary Türkmenistanda okusaňam, okamasaňam ýokary kujaýlarynda öwredilýän zat ýok. Käbirlerinde belkem öwredilýändir. Şol sebäpden ýokary kujaýlaryna gaty kagyz almak üçin girip bilmedik ýaşlar özlerini bir urdan ösürjek bolmaly. Mysal üçin ingliz tili, rus tili, kompýuter programmalary, söwda satyk, ekrançylyk, maldarçylyk we şoňa meňdeşler. Bulary öwrenmek üçin ýokary kujaýlaryna gitmek gerek däl.